Akşamınız hayırlı, hormatly adamlar. Sapar abi, hoş geldiniz. Salam Kemine. Dilleşler salamu aleyküm. Buyur Oo, Kemine. Sapar abi köpten beri ekrana çıkan zok deyip o iyileşlerimiz sonra ya. Hmm. Almırad ağanam sonra ya. Son Tamam. menem aydam okuyona. Hemmesem grip diysem. Tamam. Oo, gülkünç gelip biler yani Hakikaten hakikattanam. gripledik. Ahli öyümüz bilen yatıyız. Grip. Yo hemmesi şu at o şu işlere ediyenlerin hemmesi yani al grip. O menden yokuşuptur. O ilk varda O şey diyorlar. Zoom geçiriyor Kemine. Değil. Zoom'dan geçeceğimiş. O şey değildiler. O Ee, şunu ben tamam deme. O askardan müskursam geçirirsiniz. O katılır. Deme değil. Güdlüm büdlüm şey işip durandır. e, o sapara dün e, yurdun ejesinin tarihinden birazrak gurrunu verdim de. Hmm. Bilmedim artık maç mı ya kim gurrunu verdim mi onu bilemem. Bilen zatlar mı, düşünen zatlar mı gurrunu ettim de. Hmm. O, var mı sizin hoşçak zadınız yine şu taylarda? O, eğer bar olsa yani möhüm aydılmalı yer. Benim aydanlarımın dışında. Deme. Şimdi ejeti on öde iş olin. O bana şunu Halmurat 2005. 2006. 2004. Yardım çönok o iyi verdi. Neme ya şunu saytınızda nemetseniz attı olin ben ay neme vurdum. Düşmanımız öde. Ejettel diyen yalak memede. Nemettim. Yönü bu atlan büyük bir sebebi var. Şimdi ağlı böyle neyim için çolur yalak adam sayılanıp seçiliye, tayinlanılıyor. O yukarıyı vazifeleri ertiliye. O diğer adamın adetten naşarı. Ne ılımında, ne biliminde, ne hünerinde, ne kârinde, ne başarılarında üst koşuk. Hiç şart yok. Yani Orta Avrupa'da yeten ok. Hem taraflayın. Oğlu adam kârçiliğine de jurnalaktır. Onun yönü yani Sovet demesinin protokolünü kavat gelen adam olmalı. Onu WhatsApp'tan idarla verdiler. Sebebi ne çıkan demesine instruktör olup barmak için yani sen diyelanı iyiliğe de işini, tarihini kıvı şenini çendi. Var ya o bir Yedi arka meselesi şu taydan gelýän o olmaz. yedi arkasından mağırtına yemedi. Hem medadını bilyeler demek. Onun yani orga derler var da. Yon gurrun edenler orga derli yani kadrlar meselesini çözeyen adderler olong hem mecesi orta adamsır orsur ne açar çok orga derli işkerdir. Şolar Türkmenistan'ın kadrlarını şolar tayin ediyorlar da. Onun yani 3-4 demesi vardır. Yani birinci linye, ikinci, üçüncü yani zapati naçenli tayinlerler da. O olmasa ol, o olmasa ol. Şöyle o nemeleri, işleri, değerleri şehrin neçenli. Bağırlant demeli. Yani Niyazi'nin Ecet'in şeylediğini, ödünün ehillettiğini, yani bilinmeyen zat bolmalı yani tevet demesi için yani, halk için bilinmeyen demesi olur. Bu bir onun niyad özü var da demediler yani niyadın hükümeti vardır. Yani hükümet kuruldur. 85. yılda. Men niyad hükümet kurma kanam işlep görün adamda. Önümçülüğü içinde kariyer ama önümçülüğün kariyereti. Yani o bir yana profesyonel adam Türkmenistan'da
katı peyrek geçiyendir. Kemine. Yekemen nedir oluyor? Bahadır oluyor. Yani bir yalan adamlar katı peyrek geçiyendir. O da bir sayfiyat bilin ayakta alayan da onun köpsünü yok ediyorlar. Yani talantlı, nemeli oğlun yok derlerler. Bizim geçen nememiz o it görse gözü ağrıyor da. Bizim işleyiş nememiz nemen onun burun verdim. 10 kayın 7-8 ayını yani kamandır okudu yerlerde de yani maskalanam nemeğim o ön plana çıkarıp bilen ok yaşayışkım ödüm in yaş vaktin yaşamalı vaktin diyen ya. O da bir yandan Ahmet Bolun ikinci yandan sana ulu tecrübe veriyordu. Onun bizim yönümcülüğümüz Türkmenistan'ın o Nevit Gazi hazap etmeyende 31-32% tutuyordu. Onun şu ulu nemeni yani beyleki önümçülükleri yönü o nemen yanına vurur ki sıcak bir zat vurup kalıyordu. Son için adamın gövrümem sonralık gelişendir. Daşından özün apeliyurde diyen nemelen metelemide seyretsen özünüzü mağayan sanız devlet derecesini derrev yani Türkler kavrup biliyet diye de kavrup bilendir. O da yakında yani Türkmenistan'ın için değil, ehli tabiat demesinin içinde deme diyendi. Yani ehli tekstil osurluklar bilen, yani beyleki o palta kaytıdan işleyen demeleri bilen elmi daha ama kontaktta oluyan. Onun tabiat tabiatın içindeki yani o pudoklar bilen demeden. Onu istesen istemesen yetişen, tecrüben demeyen içinde deme diyendi. Olur yalak demek yani milli kadırları elimde ama göz aslında saklayanlar da ulonyalar deme diyorlar oynuyor. Yani misal için ben lişin değilim. O sıka instruktör olmalı. Onlar çok parayı verilendir. Yani geçenlerdir. O tevavi olmalı. Biz erbe adam ya rehin adam deyip demedir. O tay rehin bilen neme atlayıp dedilen nokta. O tay rehine merekkel onun ödlerine oraya kriteryeler var. Şu milli deyilen sözün nemesi şu tayda yatıyor da yankı. O şeyle olmalı. O bir o ikincisinden hem bir yani uyuzvi mi diye de bir ıncık bir nemen olmalı. Şolar istedik vakti yani sen milli neme olanda kuyruğuna basıp bilen nemetmeli. Kampramant gerekti. O kampramada mengeş neme Diyemçin edileyenin sebepleri ortadadır. Zahar Dudayev vardır. General Çeçenistan'ın birinci prezidenti. Sovyet armiyasında general olmak, bir Çeçenin general olmağı katı kıyındır. Mümkün değildir. Bu da bir hay sebep bilen bolanır. Yani öğlen önüne yani ayağlı ort olmalı kan yanlış mı? Son tepirimi ya da son gözüm ulan dememi. Olmasa o ödüpeler o demelere getirilen nokta yani tabiat demesinin kriterlerine kavat gelen dağıtlar derler. O kavat gelmeyenin sebebi ne son nalak zat biliyordu. Yani sonu olur gözünde tutmak mecburiyetinde tabiat sayını takacak ortalar şey diyorlardı. Sebebi bunun içinde yüzlerce millet var. Onun hiçbirinin tez çıkmadı ala etmedi. Niyat bu demesem sol o. Onu yeke kağıba değil biz Göktepe'den Aşkabad'a kendi milleti o ağzı kendi tanıyasın. İçinde ailemimiz, yeğenlerimiz, doğun anlaşılamız, yakınlarımız, doğutlarımızın yakınları yaşaşıyorlar. Kimliğini Kıpçak bağır ovotu katkı uğulayasın. Tabii halk biliyor şu zatları yaşayasın. Doğru. Yani o diyende yani bu
köp zada kriteriyeler gavat gelýärdi. Ne tin etseňiz Niýazow ahally diýip nemedendirler. Selam. Mao. O şu ahalizatsiya geçti, nämet diýip birem kän dem şu atlarym nemet göründirler. O Niýazowyň ahallydygyny, dälligini şol yatanlaryny tıra tutan ýalak bilen köp. Birinciden tıra tutan bolsa yarım Kürt bolýar-da. Ýöne oň ya eýleki ýartynyň Kürt nemedigiň türkmenligi o da ulokan şu patyndan ejetiniň ýadyna düşýän bolmasa onu bilýän adam ýok bolmaly. Onu ahal bolýar. Ahallan ýekece bir adam çykandyr. O da Şaja Batyrowdyr. Şaja Batyrowyň harakteri şo tarapdan şo häsiýetli, şo demeli, energiýeli adamlary on yetişmäken ýöwetmeliginiň nemetini berendir. O ýa-da narna adam ekenler. Milletçi. Çağadyk bu wagtlar demeli. Şaja Batyr oğullaryň zatlaryny bilýär. Neme ona gıyıtka vakti alırlar da. O kendi işletmediler. Hakiki milletçi. Olmadı Türkmenistan'ın duruşunu Ermeni, Ors, Kürt, şoları yalak demeden. Türkmen Patriot Sayu'dan sen bari Türkmen Patriot Sayu'd mu Ermeni Patriot Sayu'd mu deyip anekdot yalak olup kaldı da. Yalak demeden. Sapara onda şeyle olsun bugünkü dememiz. Indi deňeşdireli. Indi siz başlattınız. Benim bir video aldım hem şoňa da gawat gelýär hem başga zatlarına gurrunle dersine. Niýazowy o nädip ýasadylar diýilen ýalak bir nemeni ortağa çıkararız. Şu taýda Niýazowyň bir filmi bar. Sapara. Bu filmi köp ýyldaşlarymyz bilýändir. Hamala o yer titrenden soň ýa-ni Gurban Sultan Eje o ölýär, doganlary ölýär, ýene näme bolýar diýilip bir hekaýa ýa-ni Niýazowyň ýaşlygyny düşündirýärmişler-de. Hamala türkmen halkyny halas etmek üçin şo yer titremedi, ölmän galyp o näme bolan ýalagy. Soňra şu filmiň soňunda köp adam üns berenlerdir. Onu görenler bilýär, eger islese men paylaşmam bilirim bu filmi. Nemede çal geçirecek de ama şu Sapar Murat Niyazov'muş. Kıyınçılıklı, yetimçilikli durmuş geçirenmiş. Hiç nemeden söz etmeýärler ýöne Sapara. Deddomdan. O şeyler bir neme. Kakasam söwüşip uruşup görmüş soň şu filmiň nemesinde şeyle bir neme geçýär ine şu taýda. O näme ýazýar? Filmi surata düşürmäge gatnaşanlar diýär. Viktor Kramf diýär ilkinji ady. Indi şu bu zatlar O iyidin tanama tagan bolýar diýär. iyizin sanamasaň bolýar. Iyizinde o başga näme ýazsalar hem ol nemede boş. Yani o Viktor Kramf bu prezidentin kömekçisi doğru değil mi? Yo o wagt kömekçisim däl şu orga derler ki işläp görün adam da. O şeyler de ya näme bolsa da Sapara şu film düşürmäne gatnaşan adam mı şu? O Näme üçin gatnaşýar? ýazanlaryna şu taýda. O ruhnamanam yazan şu mektepdäki kitaplarym şunun elinden geçýär. Ol Maktum Ulynyň goşgulary hem şu Kramfyň elinden geçýär. Filmlerim. O Kramfyň ady näme üçin bar ine? Niýazowyň filmi şu. O Niýazowyň ýaşlygyny o düşündirýärler. Yer titremeden bu soň. deme tabiat demeden propaganda şeyli işleýär. Äkli döwlet resurslary diýilýär-de. Propaganda resurslary 100% eline bolýar. Keminäni
Peygamber derecesine yetirýärler. Adamlar çokulu oturýarlar edip bilýärler. Ýöne deme kemine peygamberem bolaýanna. Bunu yani ingerbe adam edben görkezip bilýärler. Güýji şol o wagtlar YouTube diýlen adam görejegin olar bilen okdylar. O ne şol nemeler inni açılış başlatdy. O sen hiç yerde söz hakkın yok. Sana ses berdiýänler, sözden berdiýänler. Olong eline de neme vardır. Rupur vardır. Onun islendik. Sovet döwrüniň yani şu döwürlerini şu atkylaryny turnalyktır. Şu propaganda bilen meşgul bolan adamlar güýç bizde diýendir. Seni isletek gahrman eder, isletegem ogru eder, isletek düşman eder. Bizim elimizde diýdi. Ödlerine gururunu yetip deme diýenlerin büyük tebebi şol. Onu edýärler. Men 25 ýyl ýöne men piňme däldir. Olar näme diýende men özümi olardan gowy tanýan. Men düşman etdiler. O meni ýöne men awtobiografiýamy aýdanlarynda da men düşman bolup bilmejem görüp duranlar onu görkezýänler. Hiç et. Men kimdigime näme diýenler. Ogru diýenler. Ödem daşyndaky içindäki. Şu Türkmen nemesinin yani men jurnalist yani näme diýip propaganda nemesine gatnaşan adamlar hemme şondalar. Yemeden yani Niyazi Kasım bolanı şu kanban içine çıkıp bilen noktada. Evet bir yerde kesişen yerleri oluyor da. Çörük imerler insan. Başka da hünerlerim yok. Hemmesin içinde men dost deyip göründürüm ama olur mu? Katır görmüyorum o böyleleri de ben gönürdöş bilyenleri olsa aydiya düydürler de. Başka hünerlerim yok. Çörüklerim şol. Yani Sovet döwründe de bular şolorýarlar adam. O Türkmenistan'da şeyle bir adaryon ýöne naýwasy yiğitler var adam, kadırlar var adam. Yetişen. Nedir? Niyazi'nin döwründe Garryýew diýip biri var. Ady bir şonok ýaşlardan Garryýew. 100 sanak Niyazi'ni ýekegini alyp gidýän adam. Hemme tarapdaýyn yetişen. O näpdiler şu ýaşuryn. O Niyazi'nin döwründe gosplanna addeljek berip çotaýdan çykmadyýarlar. Özüm elimde da kontrollüdür. Niyazi getirecek bolanlaryň öňünden yani meydany arasalýarlar da. Nazar Toýuş Töýünov wady, Oraz Muhammedow wady, ýene şoňa meňzeşlemeler bar. Niyazi guran hökümetem, ama gurdurulan hökümetem Türkmenistanyň soňky döwürlerin 25 ýylyň taryhynda iň gowşak nemedir. Içini işläp ýören soň gatga bolýar. O adam käçili owy nemesi owy bolup biler bolýan ýöne. Yani Yumruk Ýalak Türkmenistan var, onu ýöne ýereňini çekip galdyryp bolýan ýurda. O problema nemeler ýalaklar der. O sapara indi ine gördük. O Niyaziw kim ýasaýandygyny, ýani beýik Sapar Murat Türkmen başyny kimiň ýasandygy belli. Hemme ýerde şo Hramowyň ady çykýar. Şu diňe Niyaziw däl, gyzykly tarapy. O Berdimuhammedow da edilşeýle. Şonuň hem kitaplarynda, şonuň hem döwründe. O entegem ýani şu prezidentiň kömekçisi diýen ýalyk demelerde gezip ýördi. O Türkmenistanyň entek kolonial demeden çıkmadygynyň tamamını uzatdylar. O şoňa geljek bolýan sapara. Tanma bilen gidip barýar. Çıkylanyp Gutaýda 2 san deme ýüze çykýarda. Aslında bir-birini izarlaýar, aýanzyr aýtjak zadym. O birinciden näme üçin muny görüp bilen oklar. Bize çıkıp aýdyp başlandan bäri görülýär. Ondan aýdylan ýeri bardyr ýöne
öňe çykmady. O näme üçin? O görülmedi ine bu zatlar. Ol yankı kemine bunu görülmezliğin karşısına iş alıp barýarlar, şoň üçin görülür. Onu adamlar ünsün başka yerden çıkarmak için edilen tän zatlar var. Gören yok. Ya bu zatlara ne aklın ne ben yeter. O biri kılıklanacak bolsa da kellesine bir kakık görürler bolýar. Onu başka zatlar bilen güýmenip gören adam. Sapara. Soň şo zada düşünmesen koloniýaňa aslında däldiňi, ýa-ni aslında dyňy bilip bilmeýän. Şo ýa-ni Hramfyň adyny görüp okap bilmesen, o näme üçin ne orus nemesi bar. O näme diýär o taýda. O Niýazow o döwründe de bar, Niýazow gidenden soň bar. Soň ikinji aýtjak zadym Sapara. Indi şu orsu görüp bilmesen, şu ýa-ni Hramfy görüp bilmesen, ýa-ni Şaja Batyryflaram gider. O Tahan Nurdy Hallyflaram gider. Soň Batyr Berdiýew mi bardy Sapara? O Batyr Berdiýewlerem gider. O Sapara ine siz hem gidersiniz, Halmurad ağa da gider, biz hem gideriz. Şu bilmesen de, bilmesen. Ne many? Gidibem ýok, onu ýa-ni Yo gidip ýör, o şonu aýtjak bolýan Sapara, ýa-ni ine Hramfy. Ya Hramfy bir neme spatlaýyn aýdylýar, ýa-ni Hram diňe Hramfy däl. O krem giden suubadır o nemet onu batyny Hram etýändir nemet. Düş ýa-ni aňsat bolmak üçin ildeşlerimiz düşünýändir. Ortada pasportda o awalda taşda odur. İçi bilen. Umuman ýa-ni o spatlaýyn kabul edin bunu. Ine Hramf diýen wagtda tutuş ýol ýa-ni slujba diýär Sapara, slujbasy orsu hemme zat içine alyn. Düşünmek üçin aňsatlyk bilen. Indi şu Hramfyň nemesinin o adyny bu adam näme üçin hemme ýerde çykýar? Bu adam näme üçin biziň çağlarymyzda ýazan ýa-da redaktor bilen o kitaplaryny okamaly? Näme üçin o Niýazow ruhnamany ýazyp berýär bu adam? O Niýazow men ýazdym diýip o eýe çykýar. O näme gemine ine bunu gowy atlatdyň. Ne şoň aşanda bir topur türkmen familiýa bardyr. Ine şol adamlary aýanyna asmalylar. Hokman. Ya ne bilýän adamlar şol adamlar. Näme üçin Hram şo taýdan. Ya biz bilmeýän biler. Biz o kino bilen bir işimiz yok. Yani propaganda bilen bir işimiz yok. Ünsen berem yok. Bizim işimiz, pişimiz başkalar. O yönü şolar gatı ýa-ni. Şolun atlaryny oku. Ben içinden tanıyanım orada aydayım. Hazır Sapara. Atlar gelýär. Efes at var. Vatikan at var o taýda da. Yani birinci Hramfyň aty gelýär. Bu familiýasy hiç meňze bok da. O aşağında kim var? Hazır gelýär Sapara. Ben şu nemetsin okap bereyim. Ya ileri alsam nemeden köwrüm ulu bolan soň yerini tapmak kynlaşýar. İlleşler şu taýda film bir bölüm utarýar. Soň näme düşürenleriň ady geçýär-de. Bunu bilmedim, ýa-ni namus diýen duýugy bar bolsa. Şol edilämeli hokman suratda. Deme kemine şu propaganda bilen meşgul bolýan adamlara o namusyny öýde goýup barmasalar, o taýyk namusly adam baryp işläp demedip bilmeýär. O milli duýgusy bolan adamam kän bu dok demedip bilmeýär. Ýöne milletçi rolüni oýnan bolup biler. O da rollur. Ine Sapara Viktor Hramf diýär, soň aşağından gelýär Orazow diýär. O
O M. Orazov. Soň N. Şah Muhammedov diýip biri bar. Soň R. Recepov bar. Soň Ö. Turşekov diýär. Allayarov bar. Şadurdiýew diýip bar. Ine şol adamlar Kıranfyň adynyň aşagynda. Bu ne? Şu adamlar Türkmenistan'ın ganim düşmanlarıdır. Şulon çağaları, çuğalarını da seyredip görün. Aranızda görecek mi aranızda yoktur. Şu Türkmenin şu atkı problemesi var da. Şulon giden demeleri vardır. Şulon nedir? Niyaz fiyalak Tayland etilen adamdır. Bolmasa barıp bolmaýar. Ýanky şo KGB-nyň protokol saparagaty möhüm şey diýip işleýär. Ýanky bir milli duýgusy oýanyp bilmejek. Soňra ýanky maşgaly ahlagy bozuk bolan, çağalygy kyn geçen adamlary saýlaýarlar şu iş üçin. Yeki o değil. Yani şu Galuboy diýilýär şu döwürlerde. Ene şolaram şu KGB klientler. No, şolar yani onun yani loli demeler, olur ulanýarlar. Ähli nemelerde şonalak nemeler vardır. Yani bir adamın şantaj edip bolýarlar bir yani ınjyk ýeri bolmaly. Şonun neme diýerler. Biraz sapara şeylerek indi son ne şu sebepten de käbir adamlara daşına çykýa başta şeyleti. Soňlara daşına da çıkaran oklar türmäniň içinde çüýretmäne başladylar da. No. Gaýras öden. O türmede şu öldürülenlerin köpüsi hemmesi däl köpüsi şu ýurdu düzedip biljek adamlar. Pikir etmäň ýurda o hemme kim düzeder diýip elmide ama da tarihte belli başly pikirli adamlar. Yani pikir düzedýändir ýurdu. El işi däl, yani ýurdu düzetmek el işi däl, el hyzmaty däl bu zat. Pikirdir. Şu pikir demetmese bolanok. Bularyň hem edýän zady o pikirli adamlar öldürýär. Yani pikir diýende de ýine milletçilik bir o aslında bir pikirdir. Nereden gelýär? Taryhyny bilmeklikden gelýär. Taryhyny, geçmişini bilýän, seredýän. O bizim üstümizde o eýeçilik eder kim diýer derejeye getirýär da taryhy bilsen. Şu Orta Asya'daky ýaşaýan milletleriň ählisi o öz taryhyna seretse orsunkydan has güýçli. Has öňkü döwürlere gidýär. Orus diýilen zadyň düýni ýokda. Şu gün var, bugün emeği yok. Ya tamam dili bilen, demeti bilen, propagandaları bilen, yani tarihi yoymaları bilen, bir emele gelen bir güç, demeti. Ne biz lüstrasiya sözünü keyin agdyýakda. Şunun geçmeyin istemem. Lüstrasiya, şu yani filmin aşağındaki adamlar var da. Yek o da däl. Yani bu beýle kitaplaryň aşağındaki demelerim vardır. Şoňa meňdeş adamlar Türkmenistanyň şuun kibet bagçylygynyň o düýün tutan adamlardır, şulardır. Bular adyn bilýänem ýok, orta çykarýanem ýok. Bolmasa şular, ýani şu jurnalist ýandan kärdeşleri şular. Hemme jetden deme öýünü sen tanıyan adamlar. Şu yazıcılar soýuzynyň agzalary şular hemmesi. Agzalary silen jurnalistdir ýa-da bir ýerlerde işleşendirler, nemesendirler. Şu betbaçylykları gurunan adamlar şular. Halkyň içinde de bu tiýatratyny ýaýratmaly. Onuň ýaýratýan şular. Men şular diýip bir kiçik topaň emetne diýende bular tany kendir. Kemin bir däl iki däl o nädir? Nümlerçe. Buny Sovet döwründe şularyň içinde men kakam töwründe adamlar şularyň içinde adamlar köpüsini tanıyan gatnaşyp görün. Köpüsini ýyna terkak gelenlerine ikinji zapar neme diýerler de. Ya gelme. Gelseňem ýeke gel, şular ýaly adam ýyna terkak gelme
diýilýär. Ýaşular şey diýer. Hmm. Şolong köpüsi yazıcılar taýýulyň ya biri men yazıcı bir şahyr diýip gören kendir ýene şoňa meňdeş. Hmm. Ya iş şeyli bedilýär. Onu şeylik etmedi. Sovet nemetini ular ýalak penjäň asanyny saklap bolýar. O milli neme. Tähel göwerseň oýunýar. Bular dowamly adamlar ýok. Biraz erkin golamyzda Türkmenistan näme öwürdük? 2 ýylyň içinde. Olam hemme jehni öwürler. Owa sapara indi şoňa geleli Niýazow bilen ine owa deňeşdireli şutaýda sapara. Ne Niýazow näme iş etdi, näme hyzmat berdi? Deňeşetim gelen o, deňeşik bolup görenim adam däl. Yo indi Niýazow näme hyzmat etdi ine? Şonça ýyl boýunça Türkmenistana. O eden hyzmaty näme ine? Hranfyň ýetişdiren adamyň. Ine şol Agra Prirabotka diýip bir edarajyk öğretdiler de. Şonu ayağa kaldırmadık bolsak. Ya men kaldırdım diýip biljekken men töwerinde bir topar adam madine başymda paýda geldi edi fady o adyny aglamaly o palajitleri gaty kendir o düşünýän işin bir adam o böyle maştap görüp bilýän adam. Şonu dikedilmedik bolsa ondan şoň esasında beýleki hojalyklar ýa-ni öňümçülükler şoňa birleşdirip ýamaşkan ayağa kaldırmajak bolsa bolmadyk bolsa Türkmenistan pokun oýnap oturan bir döwlet bolýar. Ödem çykgynsyz ýagdaýa girip. Ol 100% şonalakdyr sebäbi Türkmenistanyň ýa Pribaltika döwletlerinden gowy ýeri ýokdur. Ýa-da Özbekistanyň gowy ýeri ýokdur. Ýa-da islendik ýa Orsetden gowy ýeri ýokdur. Biz hiç döwletden mütbeşik däl. Yani şu döwletden 89 95 ýyllaryny deňeşdirip görüň. Pribaltika gaty kynçylyk geçirendir. Özbekistanam şonalakdyr. Beýlek nemelerim şonalakdyr. Ala öyle Türkmenistan hem çok olmalı. Ne? Şu kadrlan, o iş edip bilen adamdan nemesi şudur. Bäde diýär kim? O başyň o işlerde imtihany hemme zat çoňa gidýär. Men etdim diýip bilen o, näme etdi diýip bolýar. Niýazow bu zatlara düşünenem ok. Pikirim ýok. Niýazowyň işlen nemesini ýylarlaýmalydyr. Karierasy bardyr adamy. O öňümçülük gören adam däl. O elektrik teknik nämeni guturdy, dat diýip bolanda azgyr etdi. Kamtoruk bolandyr, ýene şoňa meňdeş. Ondan şo taýdaram parti işine gaýdýar. Parti iş hojalyk işlerler. Instruktor bolýar, ýene şoňa meňdeş näme bolýar. Garkom bolýar. Öňümçülük diýilen zat, hojalyk işi düýünden başga zatdyr. Onu döwlet derejesinde demetsek bolsak. Partek börenlerin düýüp sebäbi şondandyr. Şolar ýalak adamyny oýansaň parti. Men prezident bolan bolsa Türkmenistany parti ekdiler. O prezident boljak bolup bören adamym däl. Kellemde diýerin o. Bolmalydyr ömedem doktor. Gerekli adam däl. Öňümçülük adam. İşimde bilýär, işimde diýär. Ýöne bu işi edende de buňun bir bedeli bar, degeri bardyr. Gowy diýen diýip seni ýok etmelerdir. Sapara ýa-ni Sowet we post-Sowet döwründe şeyler kim gowy iş etse şonu ýok etmeli. Düzgün iş edilse ýok etmeli. Bu neme sapara ýa-ni düzgünlük meselesi ýene de aýlanyp öwrülip şo milletçilik duýgusyny oýar ýa. Şonuň üçin ýa-ni iň erwet şertlerde ýetişen çağalary alyp baba şu ýurdun o taýyna bu taýyna başlyk edýärler. Hatta ýene bir sansyny prezident etdiler de. Ýyzyndan ikinjisini etdiler. O bawaryplygynyň hem nämeligi belli däl tek. Yok bularda hiç rahat yok. Kemine
özüňiz görüp diyorsunuz ine Türkmenistanyň käbir etraplar durşuna boşapdy. Hawa. Gulpat haymaly. Kä Hawa. owalar boş. Hawa köýtende tarapyň owaları boş diýip bilýän men. Owa. Bilýän, bilmeýänlerimiz hem gatykändir. Çarşanly yok. Hmm. Boş. Para boş. Däno boş. Ählisi de nemede. Türkiýede Hawa. ýeki Türkiýede däl, Amerikada da oluyor. O bir döwlet, o gülýälek döwlet bolsa, adamlar beýle göç edermi? Ne Türkmenistanyň şular ýalak göç, 1000 ýyl mundan öňe bolmandyr da. Şu ýa-ni Selçuklu döwründe Anadolu'a ediler göç bardyr. Şonda da sany şu wagt ginemeň tandan azdyr. O wagt insan adam tanap adam az bolmaly. O 2 milyondan uğra adam yurt terk ediyor yurt boş. Ne ilatanı geçiren ordalar göründürler. Ne bunu mu aydıp bilmediler. Geçirme olmayanı görüntü da yalan mı olsa şular şunu beyan et bilmeyenler. Bu sebep olmalı. Ne bu yeme dille aydiyadım da diletantizm diyedik. O onun pravovoy nihilizm diýilýär. Yani diletantizm diýmek bunu Türkmençelämesen Babara sindrom diýmeli. Yani yarım cahil diýilýär. Bilgisiz cahil. Oğurluktan başka hiç tat bilmeli mümkünçülüklerim yok. Ne? Onanmasanız oğlundan, kakasından egzamin alıp görün şurada. Özüm 10. klasın egzaminini alın. Yani üniversitetin yani Mehmet'in değil de. Hiç tattır. Bunlar kanunun Mehmet'inden bilme nemesi yok. O yani oğurluk etmeni bilýärler. Onun bir Davud eline verseler onu sapını çendi. Sömürüyorlar. Sonra zıngıyorlar. O milyartlı yatırımlardan demedilen fabrikler, davatlar vardır. Sonra köpçü işleyenlerdir. Duruyansa yemelerini alıyorlar yani valutun önümü var olsa. Sonra zıngıyorlar. Bunu ehli Türkmenistan'da şey böyle. O tayda ne işler yalak ne yaşar yalak. Halk çok için çıktıydı yani. Başka teviyat yok var. Olmasa bir milleti oturun yerinden göçüp olmuyor. Göçütün neler? Ben şu an Şveç'ten o şehirden o şehre göçütün neler ne var? Göçün yemediğinde adamlar biliyorlar. Sen o yurdum terk ediyen özünü bana yerine bir neye verildi? Seni bu joğa karşılap durun yerem del. Dine terk etmeyem değil, maşgalasını yarın odayda taşlap baydı. Yani neme bolupdur yani git işlemene git diye bolmasa. Yaşap bolanok deyip iyi verýärler. Ortaklara. Ne? Şulon eden zati ne? Şuları propaganda bilen kahraman edýärler. Edip bolýar. Mesele şu tayda. Men şu propagandistler bilen alaşmayan yerim. Orada gidip durmak, elbet görýän yerim şol. Şolun kärinin, hünärinin. Jurnalist bolup bolur. Jurnalist bolmak üçin objektif bolmalydyr. İlki bilen. Hemme zatdan yok. Senne objektivizm yoktu. Sen bir objektif adam değilsen sen ağzından, sırtından altın deme diyenem olsan sen atıp delilli attın. O taraflı bolmalı değerliğine de düşünen demeler derler. Sovet tayyudunda yok olur ya, jurnalist yok. Yo sapara bolan bolsa yine biz jurnalistem del o yetiştirenem ok öňem gurrun etdik sapara indi yetiştirmeyene gereğim yok.
jurnalist olmak kıyın zat däl Sapara. O men pikirimçe iň aňsat zat şäbe. Görýän zadyň aýtmakda. Üstüne bir zat goşmaňa gerek ýok. Jurnalizm şeýle bir aňsat zat. Ýene häzir bizim hünärimiz hem däl aslında etjek bolýan işimiz hem o däl-de. Ýene biz görüp dursa bir 2 ýylyň içinde hemme ýerden Hramfyň aty çykýar. Iň garkysy mysal üçin diňe Hramf el alanda. Ýurdun içinde ýene kimleriň iş adamdygyny aýtdy. Ýene biz bir ýerli halkam pelanyny isin diýen adamlar iş adama. Şu an Türkmenistanyň içindekiler şol. Yani bu zatları yankı jurnalist olmalılarını görüp bilmek için. Ha, bunların jurnalist yani şu. Bu zatları aytmayan bu zatlar dur ya. Yine Hramf Niyazov hakkında bir film düşürüptür. Yani Hramf düşürüptür bu zatları aytmayan gizleyen gaytam. Onun yerine şu Hramf'ın halamayan Türkmenler vardır. Yine şolar yamallamalı çıkıp. Yine şeylidir yankı jurnalizm. Kıynansak da. Şunu illüstrasiya sözünden korkyanları büyük sebep şudur demeyine. Biz illüstrasiya deyip başladık. Ben şunu 20 yıl bundan olmay diye illüstrasiya etmeli. Şunu etmen, tarihimizden yüzleşmen bizim alacak kalamız yok. Şunu etmeyen adam bilenem hiç bir teylek stolun, dört stolun kaptalına oturmağım hacet yok. Gürleşmeğim hacet yok. Şu atları düşünmeyen adam bilen yol yürümeğim hacet yok. Gerek yok da. O netice de olmalılar. Onu bilmedim, bilyen, bilemok, men görüşen, görüşemok. O da atlarım yani kırağı nemetmelidir. O da o propagandanın bir nemettir. Sen bırak edecek olsan büyüğüne düşünmelisin. Bilmeyen adını edip olayan nerede? Sen düşünmeyen bu niye demeliyenini ne edip olayanını düşünmen, sen mesela ne çözecek? Bir demokrat olacak. Yine yemesin mi olursun demokrat? Ne olacak? Bilmeyen adın ne edecek? Doğru olsa. Yine Türkmenistan'ın 60% halkı terk edip gitti. Çok sebepleri ne mi? Demokratik olacak olup terk ettim bunları. Hem oldu. Ya demokratiyan gözlep terk ettiler mi? Bunu asa düğününe sebep olmalı. Ben bir sebep yeke derdi Muhammed de derdi. Son emeğini dörödön giden sistemi vardır. Yine Türkmenistan'ın yani oğullarını, yani etraflarını alsan Şotay'da yani sala medeniyeti, yani sivilizasyonu ya adamlara düşünürüyorlar. Yani son getirsen Şotay'da 100 binler iş yeri dörüyorlar Şotay'larda. Kaçtı vuruyor. 100 binler. Evet, talep öğretmeliler. Yani sivilizasyon demek, medeniyet demek, dine ekrandan aydın kıyıp görmek değildir. Yani, yani sodatları düşünülmeyen son oluyordu. Sodatları ne için düşündürülür o? Yani, sivilizasyon ilkule kanalizasyondan başlayan. Indi Sapara yani o medeniyet söz aslında sivilizasyon demek. Medeniyet demek. O sivilizasyon deyilen sözün tercümesi. Türkmenistan nasıl yere kemine? Şeyler mi? Ne açıdan değerli hareket etsen o hareket etsen. Yani denanı bir gözünde tutkur. Daşık çıksın değerli yani. Bir iş etsen değerli ya. Günne o adam bir duş almalıdır, yuğunmalıdır, ardırmalıdır. Ha? Şu talep var mı Türkmenistan'da? Şertem yok. Şert ne için yok? Talep yok. Yani şu da atları ne için mektepte okudular, düşündürüler, ne için televizyonda, radyoda, Mehmet'e bu da atların Mehmet'i geçirilen yok. 30 yıllar. Onu bir tapar etmelerdir. Yani şol yani men jurnalist yapıyorum adamla o propagandist yapıyorum adamla etmedi işleri. Şolun söylüyor şol. Yani mektepte muallim yapıyorum adamlar var. Şolun işi sudatlar demek. Yani Şotay'dan demedik başlayalarda. O Türkmen bir tamsık millet
nemetine getirecek bolýarlar da. Yok, millet tamsygam değerler. Bu genetikati dünýäň resursunyň rezerwidir. Onu men aýdamok tarih aýdýar da. Ýöne ýa çağa dogulon soň Türkmenistandaky çağda, Germaniýadaky, Şwediýadaky, Norwegiýadaky çağlardan hiç bir kem ýeri ýokdur. Ödem artık geri kendir. 99% iň adından şolun hem de genidir. Ýöne şolary o ýeki hüjreli. Yani pikir edip bilmeyen, canlar edip yetiştirip bilýän bolsaňyz, bu yetişýänçe batagalarında bolup geçen dağıtlar vardır. O başkalan dert desturumu, medeniyetimi, mektebin berýän nemesimi, ýokary mektebin berýän nemesimi, o daşta vurun, kurşoğun getirýän täsirimi, şolong nemesi bilen siz ne özel çağany o adna kleçniýede, ýeke kletkali adam nemesini getirip bilýän sistemaňyz bar da. Siz şonu görüp bilmeýän bolsaňyz, o näme diýmeli? Siz jurnalist bolýan bolsaňyz, şu zatlar özüm görüp durandapdyr. Ýazyk dämi? Sen ne ödül çağany bir haýwany urýar da. Başlaň bolun hakykatdan şunlaryk şu wagt Türkmenistanda pikir edip bilýän, o büyüğüne teredip bilýän adamyň elin çıraly aýlan şey tapmaly. Gaty gynandyrçy da. Olara da gerek häzir şu wagt. Sapara oldu. Olara da gerek boldy häzir şu wagt. O. Ana Türkmenistan terk edilýän büyük sebäbi şu. Onuň şu taýda işsizlik bolýar da. O sapara indi o Niyaz soň edeni o düşünükle. Sizin häzir gurrun öğrenimiziň tersi. O. Mektebi kim targat? Akademiýany ýapdy. O 9 ýyl bolsun diýdi ne? Bilim näme üçin o 9 ýyl etdin? Ya oğlan O diye nisap näme demeye olacak? alak gördüm. Yani ağrıyan, ıncıyan yerim yok da. Çağlığındaki bolon yemeğin hem de cedim ağrını yemeden alıyorlar da. Milletten almalı. Onun bunun iğrenç demesem ne şu bilin kemenleş maskalar vardır. Şolara katı iğrenç demeler vardır. Yani kemsil yerler mi bilmedim deme diyerler mi? O şoloryalık maskaları kırdılar da hem de kemiğine. Nefslerim ağırmadı. O halkam onu el çarptı. Halkam nimetini çekip yolun yönü bunu yapladık geçmedim kendiyen. O yeke bizim maskalarımız der. Buluryalık telak olup giden yak göremediklerim kendir onu. Hatamdan çıkarıp olun yönü. Gat kendim ettiler. Ödem şun nemetine yani adı geçen nemeler vardır. Çoğuluryalık propaganditler vardır. Şulong nemeti yani bu oğru ödülat nemet görünürünü seyretmen diyeleli çoğuluryalık oğrun mumtanağından ağırdır demeler. Milleti yok ettiniz. Allah sapara gynandyrjy. Hemme kim üçin gynandyrjy. O yani Türkmenler kendi pikir edip bilen ok näme edip bilen ok diýip ýeňil gowurýan zatlar var da. O ayakda durup aýdmaýdan başlar ýalak. O yani siýasata şoňa urjak bolýarlar da. Ýeňilrek nemeleri geçerli. O büyük nemede geçmeli ortamı. Şu zatları düşünmen kötü bilecek adam yoktur. O şu zatlar bilmän o Gurban olayın ayırıp gowy ýaşajakdylar. Geçen ýyla çelli şeyler aktı hep benim düşüncesi. Tamam. Gurban oly
işin dowamy, işin başı Niyazow'da başlaýan. Niyazow nädip emele geldi? Yani şo zady bilmelidir ha. Ullakan bir ýa-ni çuňgur bir taryh hem-de Niyazow hemme kim gördü tanaýa. O ine ejesiniň şeýle diýine sapara ine ýaňy aýdyp geçdi de ejesi nemedir diýip ýöne. Ine şonuň ýaly ejesi şeýle bolýan bolsa o çağa yetiştirip bilmeýär. Şonuň ýaly ýaly. Yo, yani şehir ne olup yetişene de yani Yo yetiştirip bilmeýär diýip kabul edýär sapara biz onu. Ya düşnükli de. Çağa köp taraplayan kemçilik yetişýär. Aklı sağdın olmaýar birinciden. O cemiyete ýa-da sosial durmuşa ziyan berýän bir adam bolup yetişýär. Şolaryň köpüsi. en bärkli paranoik bolýandyr. O paranoik bolýasa, ol taýak ýyp gerek bolsa ýaňky ejesiniň ýaňky söýgülerinden hem taýak ýýändir. Ýendir hem şeýlerek bolýar. Onuň ýaly nemede. Soň indi şol adamam alýan bir ýurdun başyna baş etýän onam ruhnama ýazdyrýan, oň adyna da beýik türkmen başı diýýän. Boldum indi şo zat. Ne o daş doğurum şolardandır. Ne oncuk mutayif vardır. No. Ne o da şu internette yetişen oğlun. Na, Niyazow nemesi. O öý arkadaşy. O. Ne Murat Karif vardır. Aha. Murat Berdi Sopiyev vardır. Onun o beyleki ne propagandist dipörün Buayf diye çok önemli. Bu topor nemer vardı. Bulun at yani iderlak nemet görüm oktebe bizim taypamızdan hem değil o bir ben talon maliki medyan adamlamam derler. Köçede uğramda yüzüm beyleme deme detim geliyor da talan beretin gelmeyen adamlar tıpatı. Bunlar katı kemine ben Sovet dövründe de şuları şeyle bir nemem vardı yani neme diyeyim. O yığınca değer bolun bir depkim vardı. Haram bitmiyorun adamlar şuları değil ya da. Hiç sadece öndürenlerdir böyle bu yaşamalılar. Ben yemek ya da. Ben intelektüel diyemedim. İnteligent diye. O köprü şey diyelim. Niretinin, nimetinin nemediğini. Olmadı ben şu görücülük adamdan içinde çağa kam şunun içine yetiştim. İçinde talant nemeler var. O yedi kurban pek diye. O bizim orada bilen oradadan ulu ağamız var artık. Şunun klastaşı bizim öyümüzde tiyatro koyuyorlar. Bizim çağa tıkçıyorlar neme diye. O adamlar yani 60. yılın nemeleri ilk göçüktü. Yani bu neme bozulmadık. Pratloyko vardır. Yani şu oradadan demesi netilidir. Şolar uruştan son doğan çağlar vardı. Uçta vurun nemeleri. Yani şolar Türkmen nemesinin içinde birinci yetişen nemelerdir. Yani taparteyi diyorum şolardandır. Hem de başka da ödem altın yalak nemeler vardı. Son ortabuları yuvaşlık bilen tavat alıp başlattı. O talant nemelen köpüsü o da yaşanandır bir sayet evet bilen o dünyaya gidiyor. Acal mı ya da yürüytü yatalan nemelen. O iyi verýärler sapara. Sapara bu zatlar o ağacı, yani şu zatları bardıra meydan oklar, soran oklar da biz şunu yuvaş getirip aydayanacak. Entek bundan hem ağır zatlar var. Yo neme kemine nem için yani radyo televizyon şunun elinde nem için dünyadan yapık saklayan yani informasyon nemede nem internet yok hem de cetin TV zatlardı. TV interneti çeklemeye hiçbir neme yoktur.
Dünyada ne 3 tane devlettir yani yapıp otur. O anda Türkmenistan'ın o nesi yani belki de 20 metre hızlı internet vardı. O anda yani Afrika'nın o anda. No, iň ösmedik ýurtlaryň biri. O. Onlar korkunok. Yani halka internet vermeden. Bular korkkan. Korkmasının sebebi vardır. Hmm. Hmm. Yani Türkmen'den önünde lokan neme yatanlar. Ne, şu atları açmak, halka yetirmek, bu düğüne yetmek. Şu milletin men intellektual ya da bilgili adamsı ya değerli adamsı bir patav ediyen adamdan borcudur. Men yetsen borcum derdir kimin. Şunu etmeyen olsanız gerek olursa dağıratın asmal olsa gözümüzü bir man attırma hakkımızı alır. Yani, düşmansanız. Ya düşmanın tarafında tezini çıkarmanın oturalım şundan koyuyor. Bu Türkmenistan'ın düşen yağdayına men bilemok dip kaptandan durur yalak yağday kalmadı. Ya, sonra düşmeyecek olsan tezini de düşünün. No. Bahanalaryňyzam bar. Yok, Doğru. çağam bar, yok ene yok, çağama yok. Gelsin çağa iýe çykýan adamlar. Korkuy morkuy olorun bahana da. Emme zatlaram bahana. Emme zatlaram. Ha bu nemeden gelýär? Ýa-ni kişiligi yok, şahsiyeti yok. O, adamlaryň aýtyp biljek zatlary bular. Şeylerek. Onun bir yani kritikadan çekinýändir öýde. Yok. Siz konstruktif nemede kritika edip bilen bolsaňyz, ne bilin özünüzden, şartet bilen hiç kim şarteti bilen işimiz yoktur. Ediyen işi vardır. Konstruktif kritika diýmek, şu işin. Şey diýdiň zaman bu has dogrusu beýle diýip bilmedir. O nemesinden yani men elinde kompromat bar diýip o döşüne kakıp görülen tamtyklar vardır. Yani olar kıvan işleşmeyetinden nemesidir. Ödlerini açıyorlar da. O adamın şahsiyetiyle ne işiniz var dedi. Yani ben Halmra Dağı sayattır. Halmra Dağı iyi verende Ecevit'in şahsiyetiyle ne işim yok dedim de. Yani işim olsa ne yapın ediyen işiyle demem var. O yurdun başına baş bolup gelen soň sapara bu zatlar çıkarmalı, bilinmeli. Bizim hem işimiz yok. O bir kıyınçılık ýagdaý bolandyr. Şo ýagdaýa düşendir. Hem şu an Türkmenistan'ın ya şey diyor. Yo neme var Oradan da bolana erti prezident olma hakkı var. sapara Niyazow. Yok demet bol. Niyazow telegi ýa-da ýanky Daşowyň aýallary jelepdi baýdy ýa-da. Öz ejesine emekeni. Näçin aýdy ony ýöreýit aýtdyrýarlar. Deňär barlap görýärler. Jemgyýeti bozmaly. Bularyň maksady. Ya bot biller kemine. Hamirmaýa da oýmadylar da şu wagt. O Şeylerek. Da bozayan bolsa o bozanlaryň hem ýanlarynda alyp gider sapara biz. Ýa-ni biz islesek 2000-3000 ýyl mundan öňkü nemämizden dikeldip bilýäs. Geçmişimize. İslence bozsun. Yani näme dipdir şeytany alıp bilen al diýerler. Näçesi. Ýany bilen alıp bilseň al. O kaçıp çıkanlar nemedenlere o canlar ta olsun geliverin. O işlen bay olun. O yaşan. O da hiç dememiz yok. O bilgen elbet günümüz yok. Mega yani suratları demet görme. Mätäçligim yok düýünden. O insanlığından başka yani vicdanım var. Onun ben beýleki atlardan değerlerek görýänler. Şoň üçin neme diýen.
Bolmasa men zıncır bilen Türkmenistan'a git ýaşa diýsen, şu taýda daňsaňam 5 günden soň 10 tane türkmen görüm soň gaçyp gaýtmaly bolýanda. Şonu bilýän ýöňünden aýdy bu tür. Yo, neme sapara olar raýatlyk demesinde ýetýänler şeýle bar. Umuman şeýle sapara. Başga aýtjak zadymyz barmy? Känçilşim nam edip durmaly bunu. Umuman ine Niýazow ýaly adamlary o beyik etdiler ýa-ni. Düşünüp bilýäňizmi? Beyik bir adama beyik diýip bolarmy? Yo, bunun deme diýerler. Kemine biz yeňdik diye, yeňen tarihi, yeňen ýazýar diýer. Bir Ýa, tarih ýazýar diýer. Bizim ýazýan tarihimizde sen erwet adam bolmaly, o da gowy adam bolmaly. o senaryo ýazan ýaly ýazýarlar. O. Biz yeňici diýen. O, ine Hramfam Niýazowyň o ruhnamalaryny ýazyp berdi. Ondan soň ine filmlerini, bunuň en tek beýlek filmem bar, Atamrat diýip. Atamratam bardyr. Ne oňa da seredip görüň Atamraty kim düşüripdir. Kızıklı bu zatlar sapara. Ne şu zatlara düşünmesek son yankı yurda o millete kimin peydalı olacağını bilmeyen. Ne Hramf şu Hramf diýilen o adam näme o şu film düşürýär. Bu kim bu näme diýär diýip soramasaňız o yurda millete peydalı bolup biljek adam o galmaz ýok derler. Yo, bu zatlar duýan neme? Şahsiýetler. O ýaşlygynyň neme? Ben yani hem ortalygyň içinde okudum. Yani Türkmen mektepde okudum belmi. Ama ýöne ort mektep kaptanymızda da. O şu çağalymdan beri näme üçin ort mektebi Türkmen mektepden güýçli diýip tora görýärdi. Deme Urwan Berdiýew diýip bir futbolist bardyr. Ýa, bilýän. O çağalykdy bile yetişdi. Ola ors şkoly okuýar, 28-nji şkoly. Benim ikinci sınıfta Türkmen demek. O bilýän zat eken. O näme üçin ýerine? Näme üçin? O ýaş gagam diýer. Näme üçin? Türkmen mektebi, ort mektepden o bizim watanda da. Ay ýalta diýär bular. Bilgisiz ýani. Yok, öyle bolmaly hälä. Şoňa getirýärler-de ýaňky. No. Orslar gowy beýik millet, o siz hem onuň aşagandaky millet diýär-de. Şoňa getirmek üçin edilýär. Köp adam belki düşünýän näler söýlüp ýöne. Ine şäheriň orta arasynda. Daş dogrumda köşeler barda. Bir Türkmen ady ýok. Kimini anlamarsın. Ine biziň ýaşaýan ýerim Şawumyan diýär. Ýa-da Şoturstaveli diýär. Bir ady ýokurunda Şawumyan diýär. Gaplaryny kesip geçen Kalilin diýär. Otay Baradinski diýär. O Krupski diýär. Nekrasov diýär. Şeýlik diýär. O Çekhov diýär. Gogol diýär. Näme o? Ödüm et demäň nemeti merkezi Aşgabatyň merkezi Karl Marx köçet diýär. Ol Maryň ady Paltaratsk bolanyň türkmenler kän bilýänler. Ýok, bilmeýärler. Soň Onam näçin merwetmen näçin adam diýen oklar. Şu da senin diýenlerdir. Merw bolmaly ol. Bu iň köne atlardan biri. Bu tarihi ýatdan çykartmak üçin edilýär. Şeýlerek ýa-ni Niýazow sapara ýa-ni köçeleriň adyny üýtgeden bolup sanlary üýtgetdiler. San. Köçäniň ady San. O adam ýok. Sanlary üýtgetdi Aşgabat şeýle boldy. Şonuň üçin adamlar san aýtmaýar da ýene-de öňkü bilýän adyny aýdyp dowam edýärler-de. Ya bu hem medýan atlary oyun arkasyny emeli ýa.
Gyzykly sapara. Bu milletin o nemesine hamir mayasına nemettiler tükettiler. Gönöllük gözlep öğren ettiler de şu an. Gönöllük gözlep hakikaten. O gönöllük bolup bir adam neme diye. Elimizde götürüyor. Sapara jemläbersem bolar. Ha bolya kemini bolya. Bolýanda sağ olun İlesler sapara. tavuğun biraz gatırak neme diyen yerlerimiz bolma mümkün olun yönü. Hakikat bundan neme azrak mı kan diyen. Son için kâte. Bir Näçe köp aytmaly. düşünseň şonça gaharly bolýan sapara bu işte Owa. şeýlere. Kim Bir gaharly bolsa şo aytmaly. köprek düşünendir diýip pikir edbermeli. Siz gowa adam bolup gedi verin. Biz o yerbet bolýan bolsak şu zatlar aýdaly. O bizim borç diýip hata berýär özümize. O bilem gowa görüp bermäň. O da gerek zat del. Niýe şu gowa görüň, şoňa meňleşleri gowa görüň. Arkadaňyz bar. Ýene nemäňiz bar. Gujoklaşyň şolar bilen. Bolýanda sapara. Bolýar. Bolýar.